Assalamu alaykum mehriban ilesler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary. Halkara parahatçylyk we anançmak gelmeden her bir günleri gahryman arkadağymyzyň arkadagyly gahryman serdarymyzyň saýasynda toýdur bayramlara şany wakalara taryha altyn harplar bilen ýazylýar. Bizim gepleşimiziň başynda biziň her biriňize berk jan saglygyny, öýe joklarymyzyň abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmadamy rowaşlyklary we senmegin tüýsürekden ardulap, owady sahnada ýyldyzlar atly aýdym sady din jas gepleşimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar gepleşimiziň bugünkü sanyna haýty ýyldyz aýdym şeýimiz çykşedir. Ol üçin Türkmene wasyla ýylymyndan daşlaşmaň, tomuş etmeňiz dowam ediň bidadyr asalymdan gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmany bilen sizi tanış eder hem de onuň bir näçe ýerine ýetirjek joşuny aýdymlaryny size ýetirer. Türkmene wasyla ýylymynda owady sahnada ýyldyzlar at gepleşimiz siziň bilen. Mehriban ilesler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary. Owady sahnada ýyldyzlar atly aýdym sady din jas gepleşimiziň biz bugünkü sanyny adatdakylar ýaly gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanynda ýadga geçirýär. Gepleşimiziň başynda 8-nji mart halkara Zenanlar güni bilen mehriban käbelenmidi, gelin gyýlanmady, sonulanmady, uýulanmady, tüýsürekden bayram bilen gutlaýar. Mehriban gelin gyýlanmadyň durmuşy hemişe bahar bägülleri ýaly owadan bolsun. Edid käbelenmediň şirin hudulary hemişe bagtyň owady bolup ýurdumyzda belent ýanglansyn, bayramyz gutly bolsun. Elbetde Zenanmady şäksiz sarpalayan Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadağymyzyň watanmyzy aýdyň ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagyly gahryman serdarymyzyň janyny sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Atuda ýurdumyzda, parahat watanmyzda hemişe aýdym sadyň owady belent ýanglansyn. Mehriban ilesler, hormatly tomoşaçylar, owady sahnada ýyldyzlar at gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmany ýyldyz aýdymçysyny sahnamyzda çagyrmazdan öňürtü, sahnamyzy bedäp duran sadyny ýetmemiz bilen biz sizi tanış edýär. Gepleşimiziň şugünkü sanynyň ýyldyz aýdymçysyna sadanlarlyk etsek, elbetde ençeme ýyllardan bäri özüniň joşuny kahulary bilen toýdur bayramlarymyz bedäp ýören Türkmenistanyň at gadanyň artisti Atamurat Nuriýew. Şeýlehem mehriban ilesler, klav ustad uralynda Batyr Nazar. Hemde klarnet saat uralynda Şatlyk Attaýew. Kakylyp çalýan ýene bir dep saat uralynda bolsa Salawat Ismailov. Şeýlehem mehriban tomoşaçylar, ýene bir klav ustad uralynda Guwanç Atadurdiýew. Şeýlede kakylyp çalýan ýene bir dep saat uralynda Mekan Mätniýadow. Mehriban tomoşaçylar, edidi ilesler, indi bolsa owady sahnada ýyldyzlar at gepleşimiziň bugünkü sanynyň ýyldyz aýdymçysyny sahnamyzda çagyrmaly pursatymyz gelip ýetdi. Gepleşimiziň bugünkü sanynyň ýyldyz aýdymçysy Türkmenistanyň at gadanyň artisti Begmurat Anymuradow garşylaýar. Begmurat owady sahnada ýyldyzlar atly aýdym sadyň jas gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanynda biz sizi hoş gördük. Görüşimiz ýaly owadan ýurdumyzda, bagtyar watanmyzda bir şeýle bir ýat pasynyň gelmegi bilen şeýle owadan bayramçylyk ýetatan biziň mehriban Zenanmyzyň käbelenmediň, enelenmediň, gelin gyýlanmyzyň bayramy bolan 8-nji mart halkara Zenanlar güni ullan toýlanýar. Gahryman arkadağymyzyň arkadagyly gahryman serdarymyzyň saýasynda biziň Zenanmyzda şeýle bir uly hormat sarpa goýulýar. Bizim gepleşimiziň bugün ýörekde bayramçylyk sany taýýarladyk. Sizem gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmany mümkin bolsa baş kalbynyň çykýan owalar dulaňyzy iletişim getirdiňiz hemem mehriban Zenanmyzy käbelenmedi, gelin gyýlanmyzy gutlasaňyz. Köp sag bol Muhammed Oraz. Ine şu aýdym saly, şatlykly şowkunly gepleşiňizde çagyranyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Ýurdumyzda uly bayram
Ulutoy iň bir owadan bayramçylyklaryň biri olam 8 mart halkara dinanlar güni özüniň jana şypaly howasy bilen bahar pastynyň dowam edýän günlerini owadan bayramçylyga şaýat bolýar. Şu pursatdan peýdalanyp şu bayramçylyk bilen mehriban käbelerimizi, dinanlarymyzy, uýalarymyzy, gelin aýlarymyzy tüýsürüňden gutlaýan oy olaryň nurly ýüzleri elmydama gülüp dursun, bahar güllerdeýin elmydama owadan bolsunlar, janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Biz baş sadanlara şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän, bizim türkmen halkymyzy bagtyň gujogyna ýaşadýan, belent sepkitlere alyp barýan, bedew bady bilen uly ösüşleri, uly üstünlükleri alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy hem de Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti, arkadagly gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýan. Oy gahrman arkadamyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Dünýä görellik alyp barýan işleri elmydama rowaç bolsun. Köp sag bolun Beýmurat, arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Elmydama bizem size sunuň dörüjlük elemini ulusynlyklar arzu edýär şeýle joşuny arzuwlaryňyz, joşuny aýdymlaryňyz ýurdumyzyň owadan şeýle owazy sahnalarynda hemişe ýanglanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Indi Beýmurat, ençime wagt bäri size de bir näçe toýlarda, bayramlarda, dawarlarda sadanlarlyk edip görän biziňde ustad Halipa Tadandamy Türkmenistanyň atgazanan artisti Atamurat Nuriýew bugün siziň yerine ýetirjek aýdymlaryňyza, bir sadanlaryňyza ýol başçylyk edip biziň sahnamyz bedäkde sadanlarlyk edýär. Mümkin bolsa sadanlaryň adyndan arzuwly gutdaglar beýan etmek üçin Atamurat aga söz geçiräýeli. Bolýar, tatwy bolar. Atamurat aga söz sizden hoş gördük başçylygyna. Sağ olun Muhammed Ana. Şu ulu kögös bilen öz toparmaz bilen Türkmenistan atgan artisti Beýmurat Atamurat bilen sizin gepleşiňize geldik. 8 Mart halkara dinanlar günü geçirilýär. Biziň ýurdumyzda, Atuwda ýurdumyzda hata mogadan geçirilýär. Eýär biziň enelerimize, gelinlerimize, uýulamaza uly hormat goýulýar. Şu ogadan bayramçylyk bilen biziň enelerimizi, dinanlarymyzy tüýsürekden gutlaýaryn. Bizi şu Atuwda ogadan ýurdumyzda ýaşadýan gahrman arkadamyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, dünýä ähmetli tutýan işleri elmydama rowaj alsyn. Bizim sunuňa tüýşýärler bilen, täze faanlar bilen, täze aýdymlar bilen şu ýurdumyzy wasf edip, ogadan faanlarymyz bilen, aýdymlarymyz bilen çykyş etmek niýet etdim. Şu pursatdan peýdalanyp, eger mümkin bolsa, şu faanlar bilen, şähertlerimiz bilen bir ýürek joşgunly ogadan faal bilen dowam edäýeli. Onda Beýmurat hasam gowy Uly howas. Biz onda mehriban ileşdirip sadanlara gedek nowbaty geçirýäs. Gepleşigimiň başyny sadanlarymyzyň Atamurat Halipaň aýtýar bir joşuny sadlar bilen başlaly. Soňra ileşmeden gelen sowallar we dörüjlük toparmadan taýarlan sowallar we garaz söhbetde şu arkaly dowam ediberer. Elbetde, uly howas bilen. Mehriban tomoşaçylar, edidileşler Türkmen owazy eliminden daşlaşmaň owazy sahnada ýyllar at gepleşigimiz siziň bilen.
Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen owasy leýlamynda owazy sahnada ýyllar at gepleşmede bugünkü bayramçylyk sanyny tomoşa edýäňiz. Gepleşmede bugünkü bayramçylyk sanyny bolsa, Türkmenistanyň at gazanan artisti Begmurat Anymuratov özüniň sahyny topary bilen gepleşmede mehmançylykda. Begmurat, ne görüşme diýil gepleşmediň başyna sahyny ýitdim we özleriniň bir joşuny sahlary bilen başladylar. Gepleşmede dowamynda da näme aýdymlar ýalmanlar? Muhammed Aral bayramçılığımız zenanlarımızın bayramı. Şu ovadan bayramçılıktan hem nefik bolsa häzir joşgunly aýdymlar ýerine ýetir. Ulu howa söýlendiňler, dogrudanam bahar pasynyň dowam edýän ilkinji günlerinde gönnüň öňe bir zenanlarymyzyň bayramçylygy bellenip geçilmegi bagşy sadanlar etatanymyzyň dörüjlük işgärlerini hasam bir joşdurýar. Sebäbi ýaz pasynyň özü synyň dörüjlük işgärini bir hasam uly hyjulanyr, täze bir eserler döretmäge uly bir alham berýär. Bizem sebäp synyň dörüjlük äleminde hemişe üstünlikleriň ýaran bolmagy tüýsürekden arzu edýärsiňi Begmurat. Häzirim biz tomoşaçylarymyzy kän garaşdyrman gepleşmeden sahypasyna başlaýar. SMS sowaller sahypamyzda Begmurat tomoşaçylarymyzdan gelýän bir näçe sowallar bar. Sowallarmy diýsem sanardan köp. Biz ýöne şol sowallaryň içinden 10 san sowal saýlamaly. 10 san sowal saýlamagam biz siziň özüňize goýýar. Näle saýlamaly siz bir bilen 100 aralykda islen o görýän san belgilen belgi. O san belgini saýlaýaňyz, bizem şol san belgilerdäki SMS sowallary açyp okap size ýetirýär. Tesibäňizden näme sowal çykdy, jogaplandyrmaly bolýar. Şertime düşnükli. Baş üstüne. Onu bir bilen 100 aralykda 10 san belgi. Haýsy sandan başlaýar? Sanyň ýygy derlegini Tapaw diýok. gelin onu 25'den başlar. 25'den. Bolýar. 25'den başlaýar. Dowamy. Ýene 90 san belgi. 7'lik san alaly. 7'lik. Ýok, manalar 7'ligi. 8'lik alaly. 8'lik alyp. Ýene 5'lik alaly. 5'lik alyp. Näme adamyň arzuwy 9 düzü bolmak 9'lygam saýlady. Bolýar. 9'lygam saýladyk. Ýene 5 tanagyny. 55 saýlady. 55, 77, 77, 29, 29, 27, 27, ahyrky 100. 100. Şu bir bilen 100 aralykdaky san belgilerin içinde birinji gedek gepleşimizde 100'lük san belgi saýlanýar. Onu näil sowal bar, häzir oly gepleşiň dowamyny görürüz. Indi Begmurat sanlara saýladyk. Indi şol san belgilerdäki sowallar jemleýänçäk biz size sahnamyza ýollayas, aýdym söýjülerimiz üçin bir bu aýdymlardan ýerine ýetirip beriň, ondan soňra sowallar bilen dowam ederiz. Ulu höwesle. Mehriban tomoşaçylar, onu Türkmen owasy leýlamynyň daşlaşman gepleşiginde Türkmenistanyň at gazanan artisti Begmurat Anymuratov ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär. Aşk derdini çekeli, arzulara yeteli. Aşk derdini çekeli, arzulara yeteli. Ben aşkı çekebilmen, sensiz hayala yetebilmen. Ben aşkı çekebilmen, sensiz hayala yetebilmen. Yarımın dilinle hoş sözleri var. Mama yoğurunca bakan can gözleri var. Söyleyen diğer yanlar, görüşeli şu yollar. Söyleyen diğer yanlar, şaşılı şu yollar. Aşk derdini çekeli, arzulara yeteli. Aşk derdini çekeli, arzulara yeteli. Ben aşkı çekebilmen, sensiz hayala yetebilmen. Yakayozum çekebilmen, sensiz hayala yetebilmen. Derde koyun bu dey, canımı yalan bu dey. Uzak vakat gelme, nazar koyun bu dey. Aşık bolalım
konuşma başka dertleri. Ayçıklarımı dinle, söyleyeyim merdivenetleri. Inni ağrı çağı dinle. Gözlerindeki nur, içimden geçip dur. Yanıp dursam umut, bolup on yürücü buz. Gözlerindeki nur, içimden geçip dur. Yanıp dursam umut, bolup on yürücü buz. Yüreğim seninle durursun, sen bilen bile vurursun. Yekecesi açıp biler açar seninle durursun. Yürek seni vursun, dine seni yürüsün. Yekecesi açıp bilce açar seninle dursun. Senne cemledi sadalık sebebi. Sene doğrunu benim havluğu kim edem göreli. Ayçıklarımı dinle, inni ağrı çağı dinle. Yüreğim seninle dursun, sen gelen bile vursun. Yekecesi açıp bilen açar seninle dursun. Yürek seni vursun, dine seninle yürüsün. Yekecesi açıp bilce açar seninle dursun. Gözlerindeki nur, içimden geçip dur. Yanıp dursanım ot bulup on yürücü buz. Gözlerindeki nur, içimden geçip dur. Yanıp dursanım ot bulup yürücü buz. Beýmurat köp saworsyny aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaňy düşün. Indi Beýmurat sowallamy da biz jemledik. Has köp gelen sowal bilenem biz sowallamyzyň başyny başlaýar. Başlaly. Has köp gelen sowal siziň pikiriňizçe näme sowallar diýip pikir edýäňiz? Haçan doğully, nide doğully? Söyleme. O elbetde. Gepleşmeden geçenki sanlarına da Tomaşydan mordaňyz şol gepleşmede gatnaşýan aýdymçylar bilen bagly näçinji ýylda we nirede doğully şolar ýaly sowallar kän gelip bolşýar. Bilen şol sowal bilen iň köp gelen sowal bilen sowallamyň başyny başlaýar. Beýmurad Anymrad, siz näçinji ýylda nirede doğuldyňyz? Ben 1983-nji ýylda Mar welaýatynyň Mar şäherinde doğuldum. 1983-nji ýyl. Mar welaýatynyň Mar şäherinde. Haýsy aýda doğulan? 29-njy oktyabr. 29-njy oktyabrda. Ene mähriman tomoşaçylar, has köp gelen sowaly Beýmurad Anymradowy ýetirdik. Beýmuradym jogaplandyrdy. Indik sowal bilen söhbetimiz dowam edýär. Dowam edýär. Häzirki berjek sowalymda meňde sowal öň Züleyha Kakaýewa bilen söhbetleşýänmizde de duşupdy. Megerem bu sowaly ýene de şol tomoşaçymyz ýazyp ýollanmaly mümkin. Sowal şeýle. Siz Beýmurad bir näçe ýyl bäri diňe bir aýdym aýdyp görünmän tele filmlere de düşýäňiz. Teatr sahnalaryna, sahna eserlerine çykyş edip gördüňizmi? Şo barada teklip boldymy? Eger teklip bolan bolsa çykyş ederdiňizmi? Teatr sahnalaryna çykyş edip göremok. Ýöne hol talip döwründe talip joşguny diýe, ýa-da okan döwründe bir dörejlik bähleşikleri. Bähleşikler bolýar, sahna ornamalyk içire. Olarda çykyş edip gördüm ýöne ul sahnada çykyş edip göremok. Oňa bir usatlyk gerek, aýratyn, Jogapkärlik gerek. Jogapkärçilik gerek. Hemen taýinlik gerek. Bolýar, köp sag bolun. Indi sowal bilen Beýmurad onda biz söhbetimiz dowam edýäs. Sowalymyz şeýle. Beýmurad okan bilim alan ýerlerine, şeýle-de ýokary bilim alan ýeriniň hakynda aýdyp geçäýseňiz diýip iýleşimde ýazyp ýollapdyr. Men orta bilimi Mar şäheriniň 6-njy orta mektebini aldym. 6-njy orta mektep. Ondan soň Döwlet Mämet Azady Adanaky Dünýä Dilleri Institutynyň ingliz dil bölümini okudum. Diýme onda size daşarult aýdymlaryny ýerine ýetirmek gaty bir kyn düşýän näler sebäbi toýlarda, bayramlarda, dawarlarda da daşarult dillerine aýdymlary has köp ýerine ýetirýäňiz. Hawa sebäbi okan urum ingliz dili, şol ingliz diline men özüme de köp soraw berýärler. Näçe aýdym saz bilen meşgullanýaňyz. Näme üçin ingliz dilini okudyňyz?
Ha. Onun menem ingliz dilini okanmyň sebäbi şol daşary aýdymlarynyň diline düşünmek üçin. Ha. Şolary bir ýerine ýetirmek goý, şolaryň diline düşünüp näme barada aýtýarlar, aýdymyň bir manysyny almak üçin ýa bir öz käriňde kämilleşmek üçin. Kämilligiň çägi ýok diýilýär ýalam. Hawa. Daşarur dillerini öwrendiňiz. Indi Begmurat, şu wagt daşarur diller hakynda söz açdyk, indi sowalmydam şeýle ilkinji gerek daşarur dilleriň haýsyny aýdym aýtdyňyz. İlkinji gerek. İlkinji gerek ingliz dilini aýdym aýtdy. Ha, ingliz dilinde. Hawa. Aýdym ýadyňyza düşýär. O wagt kiçiräkdim. Ha, şeýle. Aýdymyň sözleriniň manysy ýadyma düşýär. Tebigaty, janrlar goramak barada diýip. Ha. Şol aýdym. Belkim şo mazmuny has meni höwetlendiren bolmagy mümkin. Diýmek, onda siziň kiçiliňizden, çağalaňyzdan şol dile öwrenmek höwesi bar eken. Hawa. Şeýle bolýardy. Muhammed Arar, şu daşary diller hakynda söz açyldy bolan şu ýerde ýene bir bagtly bir buýsanyş pursat ýatlasym gelýär. 2023-nji ýylda Koreýa Respublikasyna telewizioniýa bähleşigi, ABU bähleşigi geçirildi. Hawa. Ondan şo bähleşige gatnaşmak bagty maňa da meýetler etdi. Ine şonu bir ýurdumyzyň bir owdan şäher açylypdy. Arkadaş şäheri. Ak mermerler bilen bedelen ak bagtyň şäheri açylypdy. Hawa. Şu festivala gatnaşamda şu arkada şäheriniň wasfyny ýetirýän aýdym bilen çykyş etdim. Şeýlemi? Aýdymyň aýdylýan topgowy türkmen dilini, aýdymyň gaýtalamagy ingliz dilini. Ha, ingliz dilini. Hawa. Anan şonu şu hakykatdan bir uzak yerlere gidip şu ýerde hem öz dilinde Hawa. hem ingliz dilini aýdym ýerine ýetirmeklik hem şonu sahnada çykyş edemde arkada ýerleşdirilen uly ekrana Hawa. arkada şäheriniň şekilleri görkezildi. Şol konsert jemlenenden soň şu tomoşaçylar şoňa şu konserde urnamaga gatnaşýanlaram gelip biz bilen şeýle bir gyzyklanma bilen şeýle bir söhbetdeşlik geçiresler gelýär. Biz bular ýalap akylly şäher bizem baryp göresimiz gelýär. Şular ýalap owadan ýurdy. Şeýle owadan parahat asuda ýurtdy. Şular ýalap akylly şäheriň açylmagy biz üçin ören täsirli diýip şu gurrunlar aýdýardylar. Şol edil şu wagt ýadymda sebäbi bu daşary ýurtlara baryp çykyş edende öz ýurdum barada şeýle uly gyzyklanma, şeýle uly höwes bildirýärler bolan şu zatdan buýsanýar. Hawa. Hakykatdan biz türkmenligimize buýsanýar. Hawa. Biziň türkmen halkymyzy, biziň asuda parahat ýurdumyzy bedew bady bilen öňe alyp barýan, dünýäň iň ösýän derejeler bilen ýokary bilentliklere alyp barýan biziň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza buýsanýar. Hawa. Dogrudan Begmurat gahrman arkadagymyz her bir halyk dünýäde öz medeniýeti we sunuňaty bilen tanalýar diýip belläp geçer. Şoň üçin biziň ýurdumyzyň sunuňy satlary, aýdymçylary, sadanlarymyz, teatr sahnalaryna çykyş edýän artistlerimiz dünýä sahnalarynda çykyş etmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen elbetde hormat prezidentimiz gahrman arkadagymyz iş tapary bilen daşary ýurtlara gidenlerini öz sunuňa dörüjü işgärlerini öz ýany bilen alyp gidýär. Bulam biziň ýurdumyzda sunuňa dörüjlük işgärlerine şeýle bir aýratyn hormat goýulýandygynyň bir nişan mykadýar. Hawa, Muhammed Arar dogry aýdýan, ýene bir zady buýsanç bilen belläsim gelýär. Ine ýaňy ýakynna Galkynyş milli at-sünnet oýunlar topary Manaka knyazliginiň Monte Carlo şäherinde baş bayraga eýe bolup, şol şu taý gatnaşan adamlaryň, şo ýurdun adamlarynyň hemmesini hayrana goýup gaýtdylar. Ýaşyl tuğumuz buýsanç bilen alasmanyna pasyrdyp gaýtdylar. Elbetde bu bolsa halkara parahatçylyk we ynançmak kelimeden adyna bir hasam bir şan, şöhrat getirdi. Ne gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň faýatyny bizim türkmen halkymyz
her fursat, her günne uly ýeňişlere eýe bolýar. Elbetde şeýle ýagşy niýet, ýalkymlygyň ýardymy, gowlukdan dolu bolsan gursaklar hemişelik ýatda galyjak günlerken ömrümizde şuwla taşdan pursatlar diýär şahyrlar. Elmydama şeýle odan ýurdumyzda, asuda watanymyzda şular ýalyk bir ýatda galyjy, odan pursatlar, täsirli pursatlar ýene-de sanynyň has kän bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýär. Indik sowalymyz bilen mehribanylyşyp söhbetimiz dowam edýär. Begmurad Anymuradov, siz näçinji ýylda ýylyň parlak ýyldy boldyňyz? Muhammed Oraz, men şu soraga şeýle bir buýsonç bilen jogap beresim gelýär täbi. Bizim asuda parahat ýurdumyzda bizim watanymyz toýly watan. Aýdym sagly watan. Türkmeniň owazy, Türkmeniň milli saglary, Türkmeniň milliligi ýurdumyzyň hemme ýerine ýanglanýar. Eýsem diňe bir ýurdumyzda däl, bütün dünýäň ýüzünde ýanglanýar. Bizim milli aýdym sagly Türkmeniň owazynyň bütün dünýäň ýüzünde ýanglanmagy ol uly buýsonç, uly bagyt. Elbetde şu zatlaryň arkasynda bizim gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary, ihlasy dur. Bulam bizim her birimizi, her bir türkmeni buýsonlar. Elbetde. Ne gahrman arkadamyzyň başlanýagy bilen her ýyl geçirilme ýoly goýulan ýylyň parlak ýyldy diýen bähleşigi. Elbetde 2010-njy ýylda şu ýylyň parlak ýyldy diýen bähleşigiň ýeňjisi bolmak bagty maňa meýesser etdi. 2010-njy ýylda. 2010-njy ýyl. Onu şol bähleşigiň aslan gününden başlap ýygyderlik boýunça ikinji göçmen şanyňy siz bolsuňuz da, şeýle bolýar. İlkinci Türkmenistanyň atgadan artistı Jahan Tagyba. İkinci size nesip edipdir. Şeýle sunuňda sarpaly gahrman arkadagy gahrman serdarly ýurdumyzda mundan meýlägem hemişe bir syýlagdan serpaýly bolup gezmeňizi Begmurad biz size tüýsüregimizden arzuw edýär. Begmurad ýa-ni sözümiziň arasynda daşarur diller hakynda söz açdyk. Mümkin bolsa towarmyzyň şu ýerini aýdym bilen böleli, mümkin bolsa daşarur dilinäki aýdymdan bir ýerine ýetirip berseňiz, ýyleşmeden diňleseler. Uly höwes bilen. Haýsy dillek aýdym bu gedek? Bu gedek türk diline aýdym ýerine ýetirip. Türk diline. Onu uly höwes bilen diňler, bilen mehribanylyşyp, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizde Begmurad Anymuradov ýerine ýetirjek. Aýdymlar bilen dowam edýär. Ondan soňra ýene-de sowallar bilen gepleşigimizde dowam eder.
Baktıydın ikimize sevginin gereği Bilyan mı senim del yüreğimin direği Onu da baltım yine de sığınacak Arasına salıp bırak balık böleği Nece karışmadım olsa o sanacak Tapmarın senin yazı gönlüme yarayacak Yarım o yüreği beriden açanım Neden kızın ayrıladarım Karış yarın gel yerine canım Gelsen de gelmesen karışırın Möhürlenen sen ağlama Söysen de söymesen barışırın Söyleyemedin şanına Görünüşün aşk yine sana sıynadı Üşüdü bu sevgi bilmedim yılladım Önümde duygulam son kalan olsa Seyretmem karışarın Hemme ödedip yarım O yüreği beriden açarım Neden kızın ayrıladarım Karışarın gel yerine canım Yarım o yüreği beriden açarım Neden kızın ayrıladarım Karışarın gel yerine canım Beýmrat köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Beýmrat gepleşmedi ýene de iýleşmeden gelen sowallar arkaly biz söhbetimizi dowam edýäs. Beýmrat arhiw ýazgylaryna ma'lum bolýaly. Siz ilkiler Halipa Tirkiş Orazowyň çykyşlaryna sadyny bolup çykyş edipsiňiz. Başda sadyny bolup aýdymy soň geçdiňiz we näçinji ýylda geçdiňiz? Muhammed Oraz hava doğru elleýäňiz. Tirkiş Oraz Halipamyz saz ýazmagyň kompýuter tehnologiýasyny aýratyn. Aranjировка etmem inçe sırlaryny Tirkiş Oraz Halipadan öwrendim. Hem de şu aýdymyň ýerine ýetirmegiň ýa-bir inçe tilsimlerini Tirkiş Oraz Halipamdan öwrendim. Aslında Tirkiş kakam diýsem bolýar, ol benim kakamyň uly agasy. Onu öz ýakyn garyndaşyňyz bolýar. Haňy aranjировка etmegiň bolan köwes nähilek göränli barada gysgas aýdyp bereýin. Başda. İlki şol aýdymyň ýerine ýetirmegi köwes edýärdim. Ondan şu islenlik sazy aranjировка edende şol sazyň öz gözelligi diýip bir aýratyn bir düşünje bar. Yani ona saz dizaýny, saz bedew diýen bir aýratyn düşünje bar. Ana şol aýdym aýtmak köwesi, aýdym aýtmak öwrenmek köwesi bilen şu sazyň aranjировка edilmegi hemem şonuň ýanky dürli öwüşmler bilen saz bezemeklik. Şol köwes ikisi deňdimenle. Onun şol ýaňy aýdyma başlandy öwrülenme bir näçe sadanlar bilen işleşýärdi. Onun saz ýazmagy ýanky saz bezemegi has köwesem bolan soň özüm öwrenmegi maksat tutundum şonu. Şeýdip öwrenip. Şeýdim hem aýdym aýtmagy, aýdym ýerine ýetirmegi hem sazyň ýazylmagy, aranjировка edilmegi şonu dürli öwüşmler bilen bezemek tilsimlerini hem öwrendim. O diýme onu öz ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy özüňiz bezeýäňizde şeýle bolýarmy? Başardygymdan hawa. Onda hasam täsirli bolýandyr özüň aýdymy ýerine ýetirip özüň işlep taýýarlap al köpçülüğini pödürleseň. Hawa, ýöne birazajyk zähmet köp bolýar. Köp talap edýär. Hem hasam bezep bolýar, hasam gözelleşdirip bolýar. Hasanna şu halipalar bilen maslahatlaşyp, şolar bilen sadanalar bilen bilelikde işlesen. Täze bir pikir däl, bir näçe pikir bolýar. Bir näçe pikiriň jemlenen ýerem öňkü gözellikden hem has öwüşüň taşyp duran bir gözellik emele gelýär diýip düşünýärdim. Maslahatly biçilen don gysga bolmaly. Garaz şeýdip maslahatlaşyp aýdym döredýärdim. Bolýar. Indi sowal bilen onda Beýmurat söhbetimiz dowam edýär. İl içinde belli olan DJ Bega adyny meşhurluk getiren aýdymyz haýsy aýdym, şol aýdym ýatlasaňa.
Muhammed Oral yaňam halifalar barada söz açdyk. Awa. İslenip bir aydymçy bolsun, sağlanma bolsun, umuman döredüjülük işgäri hukman halifadan bir uğur almaly, tälim almaly. Awa. Halifadan öwrenmeli zady köp bolýar. Awa. Ine bizim atuda parahat ýurdumyzda şu halkymyz şeýle bir batyar, eşretli zamanada ýaşaýar. Ine şu toýly diýarymyzda halifa şägirtlik ýoly hem giň germe eýe bolýar. Awa. Gahrman arkadamyz halifa şägirtlik ýolyny dikeldip berdi. Ne buňa bilen baş halifamyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyzyň özi hemmämize görelli bolup dur. Awa. Gahrman arkadamyzyň özi bize baş halifa görelli bolup duran wagty biz Gahrman arkadamyzyň çykyşlaryndan şu döredüjülük akşamlaryna Gahrman arkadamyzyň ýerine ýetiren aýdymlary, ýerine ýetiren faallary, şu zatlary bizi aýdym döretmäge, aýdym ýazmagy hafim ruhlanýar. Bize şeýle uly güýç berýär, bize ilham berýär. Awa. Elbetde şu zatlardan ruhlanyp täze aýdymlar, täze faallar, eserler döretýär. Şu ýanky soragyňyza jogap bermeli bolsa, hafim meşgullyk getiren aýdymlary, bir kişiňiň atlaryny ýatlaly, esasy söýüp aýdymlar ýerine ýetirýärdim. Şol aýdymlara toýlarda, gawaralarda kän isleg bildirilýärdi. Şolar ýatlasak täze Mahymjan, onun gar ýaganna diýip aýdym bardy. Diňe fenni bir söýüň wasfedýän aýdymlar we bir näçe aýdymlar. Şol aýdymlaryň atlaryny aýdanyňyzdan şu wagt bide tomoşa edýän siziň aýdymsa söýjüleňizde ýem ýatlaryny düşünür mümkin. Gepleşiň dowamyny tomoşaçylar üçin şol aýdymlardan bir ýerine ýetirip berersiňiz häzir gepleşiň dowamyny. Ulug weselam. Köp sag bolun. Innik sowalymyz bilen dowam edýäs. Innik sowalymyzy ileşimde ýatyp ýollapdyr. Aýdymçy Rowşan Amanow bilen bolan döredüjülük gatnaşygyňyz hakynda gurrun berýäňiz. Aýdymçy Rowşan Amanow men sınıfdaşım hem dostum bolýar kiçilikden. Bir mektepde, bir sınıfda bile okudyňyz. Bir mektepde, bir sınıfda okudyk. Şu wagtda dost gatnaşygymyz dowam edip dur. Nesip bolsa bir aýdym bile aýdym ýerine ýetirmegem meýilleşdirýär. Onda ýakynda sizden Rowşan Amanow bilen dinleýijilerimiz täzeler garaşy bermeli şeýlem. Nesip bolsa. Bir hile aýş äheňizem siziň bir-biriňizle bir gabat gelýär. Meňdeşlik bar o. Onda nesip bolsa ýakyn günlerde Mehriban tomoşaçylar Beýmurad Anamradowdan hem de Aýdymçy Rowşan Amanowdan täzeler garaşyň. Bede bolsa innik sowalymyz bilen gepleşýümiz dowam edýäs. Innik sowalymyz şeýle. Beýmurad Anamradow. Maşgalaňyz hakynda gurrun berýärsiňiz. Özüňiz maşgalada näçe dogan? Hem de häzirki wagtda maşgalaňyzda näçe şagaňyz bar? Biz maşgalada 2 dogan. 2 dogan. Awa. Bir gyýyz uyanma. Bir gyýyz bir oglan. Awa, bir gyýyz bir oglan. Öz maşgalamyzda da bir gyýyz bir oglan. Öz şagalaňyzdan bir gyýyz bir oglan. Awa. Olaram hakalary ýalyp watanmyza, halkymyza hyzmat edýän bir ilhalar, prezidentler op ýetişdi. Awa. Ahyrky sowalymyz bilen Beýmurad gepleşýümiz dowam edýär. Ondan soňra ýene-de biz sizi sahnamyza ýollar, ileşmemiz üçin ýene-de joşun aýdymlardan ýerine ýetirip berdiňiz. Beýmurad, siz ilkinjileriň hatarynda döwrewap enjamlaryň üstü bilen häzirki zaman Türkmen estradasyny joşunly, şowkuny depkinli aýdymlarda dutar saz uralynyň owazyny şöhlenendirdiňiz. Sowalymyz şeýle, siz özüňiz dutar saz uralyny çalyp bilýäňizmi? Ýa-ni halifa şägirtlik barada bir gysgaça gurrun etdik. Hawa. Şu aýdym saza ýaň bir höweslenip başlandy. Ýa-ni maşgalada gelip näme istegiň, arzuwuň bolsa bilen en ataňa ýüzlenýärde. Men şunýalak aýdasym gelýär, ýa saz çalasym gelýär, ýa plan surat çekesim gelýär, ýa bir dil öwrenesim gelýär diýip. Onuň şu ilki gelip kakama men aýdym aýdasym gelýär, menem aýdymçy bolasym gelýär diýip şeýle ýüzlenipdim kakam. Onu ilk saz çalmany öwrenýärdi. Aýdymdan öňürti saz öwrenýär. Saz çalmany öwrenýärdi. Onuň okuyan orta mekdebimizde saz gurnugy bardy. Awa. O ýerde de dutar saz guralynyň çalynyşyny öwredýärdiler, hemem şu dutarda ýerine ýetirilýän aýdymlary öwredýärdiler. Onuň şol saz gurnugy ýazyldım.
şo ýerde ilki bilen dutar saz guralyny çalmagy hem dutar saz guralyny aýdym ýerine ýetirmegi öwrendim. Diýme onu duta saz guralyny çalyp hem aýdymam ýerine ýetirdiňiz. Şo var. Şo wagtlar. Hawa. Dutarym owazy ol dünýä ýüzüne haýrana goýan saz gurallar. Hawa. İki tary bilen dünýä ýüzüne özüne diňledip bilen saz gural. Hawa. Çalk depkinli estrada aýdymlarda häzirki zaman saz gurallarynyň ýani DJ saz gurallar bar, ýani kompýuter tehnologiýasyna bir näçe sazlar düzülýär. Hawa. Şol saz gurallaryň içinde milli saz guralymyň dutarym owazynyň ýanglanmagyny arzu edýärdim. Hawa. Ine bu zatlara da elbetde bize ulu güýç berýän, ulu ilham berýän, ulu sunuwda bolan, ulu höwes berýän bizim baş halitamyz, gahryman arkadamyz bize ähli ýerde, ähli urda görelli bolup durýar. Gahryman arkadamyzyň her çykyşlaryndan ilham alyp, ýani özüniň döreden eserlerini sahnada yerine ýetirenine ýa gahryman arkadamyz çykyşlaryna şo iň soňky DJ saz guralyna usatlyk bilen erkedip çykyş edip çalyp görkezdi. Ine şu zatlar bize uly ilham berýär, uly güýç berýär. Şeýle bir ruhumyzy hassa galkyndyryar. Bizim şo görelläni eýerip şu başardığımızdan dutar saz guralymyzy şu estrada aýdymlaryna da ýanglanlar. Bolýa köp sag bolun. Şeýlep milli saz gurallaryň owazy goşulan döwrewap aýdymlary mundan meýlägen biz sizden garaşýas. Aýdym saz söýjülerinde de garaşýandyrlar. Aýdym saz sunuw däleminde de mundan meýlägen üstünlük hemraňyz bolsun. Elbetde aýdymşy medeniýet sunuw diýişgäriniň kalbyny şeýle döredilýän mümkinçiliklerden ilham alyp gahryman arkadagly gahryman serdarymyza bolan alkyşlar ýüreklerde, kalplarda gaýnap joşýar. Şoň üçin bizem getmişimiziň şu ýerine Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadagly gahryman serdarymyza tüýsürekden alkyşlamyzy aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Hemişe owadan ýurdumyzy şeýle owadan aýdymlar, joşuny, sazlar, mehriban enelemizin, käbelemizin hudulary, owalary hemişe bedäp durmagy tüýsürekden arzu edýär hem-de sowalarymyzy jemleýär. Beýmurat, biz sizini sahnamyza ýollaýas. Ýene-de beýmurat mümkin bolsa, bize tomaja edýän tomajaçylar üçin aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Uly höwes bilen. Züveydan açarım dinle, kalbimde yarmanım kaldı. Gözlerim
aşk meleğisin, bırakla sığmaz. Düşte dolu sen, yeti duygular beni insan eder. Bütün bir ömür sana yetmesem. Avadan yüreği, avadan anladı. Nesibimde bolsa alırım ben seni. Avadan yüreği, avadan anladı. Nesibimde bolsa alırım. Kalbimin uğurluca iyisi, yüreğimin gelip dur süyüsü. Beni bak kuzuna yetirin, senekli gözünün serisi. Kalbimin uğurluca iyisi, yüreğimin gelip dur süyüsü. Beni bak kuzuna yetirin, senekli gözünün serisi. Her kimin özünün hekayesi var. Yürekler solmaz, gülüm ise var. Seni her zaman görmegim en zor. Sana karışırım. Kalbimin uğurluca iyisi, yüreğimin gelip dur süyüsü. Beni bak kuzuna yetirin, senekli gözünün serisi. Kalbimin uğurluca iyisi, yüreğimin gelip dur süyüsü. Beni bak kuzuna yetirin, senekli gözünün serisi. Avadan yüreği, avadan anladı. Nesibimde bolsa alırım ben seni. Avadan yüreği, avadan anladı. Nesibimde bolsa alırım. Dostlar dinlensiz arzımı, süydüm var enenleri kıydını. Söyüp geçtim ben ömrümü, olur düşüp aramıza bana vermediler. Söyün kıydım elimden aldılar, yüreğime yara saldılar. Men neyleyin aydın adımlar, mahkum canı benden aldılar. Var bilsediler nehili söydüm, dünyada hemme zattan iyi gördüm. Gider elimden öğütmedim, olur düşüp aramıza bana vermediler. Söyün kıydım elimden aldılar, yüreğime yara saldılar. Men neyleyin aydın adımlar, mahkum canı benden aldılar. Seni görmedi dediler, bana gelmedi dediler. Seni söymedi dediler, ah mahkum can. Seni görmedi dediler, bana gelmedi dediler. Seni vermediler, ah mahkum can.
Begmurat köp sağ bolsun aýdýasyny o wagty sahnada ýyllar at gepleşigimizde saadany toparyňyz bilen bir näçe joşun aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Dogrudan bir de tomoş edýän aýdym sağ söýjülemizin göwüni hoş bolanlar diýip pikir edýär sebäbi gepleşigiň dowamynda biri-biriniň täsirli, biri-biriniň joşuny aýdymlar ýaňlandy. Hemişe sunuň ota sarpaly gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzda şeýle joşuny owadyňyz, joşuny saadlaryňyz owadan ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny, dawarlaryny hemişe bedäp durmagyny sunuň dürüjlük eleminde de üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ ol Muhammed Orhan, menemle gepleşigimiň ahyryna ýene bir ýola biziň mehriban käbelerimiz, mehriban inelerimizi, uýalarymyzy, zenanlarymyzy şu bahar paslynyň iň bir owadan bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan, oý biziň mehriban käbelerimiziň nurly ýüzleri elmydama gülüp dursun, bägüllerdey owadan gelin ýyllarymyzyň, zenanlarymyzyň janlary sağ bolsun. Biziň ýurdumyz arzularyň hasyl bolýan ýurdy. Biziň asuda parahat watanymyz bar. Elbette şeýle ýurtda bize aýdym aýtmak, saz çalmak, döretmek, muştoklaryň öňüne uly höwes bilen çykyş etmek bizim üçin ullakan bagyt. Elbette şu bagtda, şu bagtyar döwürde bizi ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Oý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. Dünýä görelleri alyp barýan işleri elmydama rowaç bolsun. Köp sağ olun Begmurat, arzularyňyz hasyl bolsun. Gepleşigiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlangyda sadandarlyk eden biziň sadan niýetlemde Türkmenistanyň atgadyny artysty Atamurat Nuruýew ähli toparyňyzda da uly üstünlikleriň ýaran bolmagy tüýsüregimizden ýene bir ýola arzu edýär. Onu Begmurat şeýle bayram gününde şeýle arkadagly ýurdumyzda, arkadagly serdarly ýurdumyzda gepleşigimiziň ahyryny näle aýdym bilen jemläli. Muhammed Orhan, biziň şu ýylymyzyň owadan ady bar. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly. Şul şygar bilen bir aýdymy uly höwes bilen ýerine ýetiräýeli. Şol aýdym bilenem gepleşigimiz jemläýär. Şeýlem. Hawa. Uly höwes bilen diňler. Onu mehriban ýyleşýär, hormatly tomoşaçylar, o wagty sahnada ýyllar at gepleşigimiziň ahyryny Türkmenistanyň atgadynyň artysty Begmurat Anamuradowyň hemde sadan niýetlemizin ýerine ýetirjek şol joşuny aýdym bilen gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň ahyrynda ýene bir ýola öýlerimiziň tuğu bolan mehriban käbelerimizi, gelin ýyllarymyzy, sonalarymyzy, uýalarymyzy tekidiňji mar halkara zenanlar günü bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Oý mehriban enelerimiziň, gelin ýyllarymyzyň janlary sag bolsun. Hemişe gözlerinden diňe begenç göz ýaşlary aksyn. Mehriban käbelerimiziň hudusy owadan ýurdumyzda bagtyň owady bolup hemişe belent ýanglansyn. Gepleşigimiziň ahyryna bolsa bize şeýle owadan gepleşikler taýýarlap tomoşaçlarymyz bilen ýakyn aragatlaşykda bolmagy bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertler döredip berýän türkmen halkymyzy baky bagtyar döwre ýetiren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlamaly aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Gepleşiklerimiziň indik sanlaryny görüşýänçe hoş, sag bolun. Bayramyňyz mutlu bolsun. Para
Kanatlarımdır denesi eyvelye. Hem söz olup hem saz olup elveryen. Şolur bilen gül vatanım beyvelyen. Halkara para kaççılığın aşmak gelir. Halkara para kaççılık ve ananş